Like bas. Güwüň pullu bolsa item topulmaz. Ýoksullukdan başyň ýere bakmasyn. Derdiňi, halyňy soran tapylmaz. Garyplyk derdinden Allah saklasın. Romantik baýlar ýylgyrdan silin, güýji barlap geçer üçöňiň hilin. Salamyň almagy ýaltanar ýylyn. Garyplyk derdinden Allah saklasın. Ansapsyzlar hormat bilen ýüzlenmez, beren soraglaryňa jogap düzgelmez. Märekede dostlaň güler ýüz bermez. Garyplyk derdinden Allah saklasın. Baýlar ýertik geýse moda görünür. Sen kemiň tapylsa gülka gömüler. O adam hemme zada gönüger, sonra da ýoklukdan Allah saklasın. Köp pulam adamy bala batyrmaz. Ünswerin, barlylar rahat oturmaz. Günnüz ýynjalyk ýok, gize ýatyrmaz. Baýlygyň şertinden Allah saklasın. Baý bolmagy gerek däldir käze adam, güni ýüzüňe syýyl. Demal howadan şükürsiz adamlar iň garyp adam. Dünýäň sol derdinden Allah saklasın.